Salam. Biz size gowy we peýdaly wideolar goýberýäris. Şonuň üçin kanalyma hökman agza bolmany ýatdan çykarmaň. We wideo başlaýar. Hemmäňize salam. Bu gün biz siz bilen Türkmenistanda işleýän VPN-iň ikinji bölümini görkezjek. Wideo başlamanka şundan gowy wideolar geler ýaly laýk goý, kanalyma agza bol we näme soragyň bar bolsa kommentariýada ýaz. We wideo başlaýar. Men bu günki görkezjek VPN-im Color VPN. Ony Play Marketden hem alyp bolýar. Color VPN-e girýäňiz welin, şu taýda başynda at gülçüç bilen Razrešitsa. Onda razrešite basýaňyz, soňam hiç zadyny ellemän göni şu konnekte basýaňyz. Işleýär häzir. Ana şey reklama çykýar, soň onam aýyrýar. Welin görse seredip şeýdip şony nol bolup dursa da şony işlemänden soň şon ýalak bolsa öçürip ýakmaly. Ine indi san çykýar. Soň ine inanmasaňyz görkezeýin. Işleýär babaý. Şunlukda wideony gutarýan. Wideoma hökman laýk goý, kanalyma hökman hökman agza bol we näme soragyň bar bolsa kommentariýada ýaz. Wideo gutarýar.